Pamuk janym men uý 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 saňa begenäýşin jan jan gel. Paýlaşýaňmy? Paýlaşýan. Gunça daýza maňa lap galyp berdi. Hemem Gunça daýza löp sen hezil berýär-ä bilkisine. Hemem löp alyp berdi. Lap galaňdan magazin açýasyn nesip bolsa. Hemem lap galyp berdi. Şuny alyp. Indi Gunça daýzaňlara aýtsaň zat alyrsyň äkitjek. Diňle agay žažgalka diýäýdä. Žažalka. Kim? Žažalka. Zažigalka diý. Zažikala. Žažigalka. Zažigalka. Biednaýa bilenokda ejesi ýaly. Zažalka. Ýok. Ejeňden öwreniňok monýalar sen. Zaj ýok. Ejeň Zažigalka diý. gowy bilýär-ä sen. Zažalka. Zažigalka. Zažalka. Ejeň daş et bilýär gerek ýöne. Daş. Ha? Hawa diý. Hawa. Ýollarymy ýollan sensiň, Yzlarymy yzlan sensiň, Yzlarymy yzlan sensiň, Balam diýip süzlen sensiň, Ejem ejem janym ejem, Mähribanym käbäm ejem, Balam diýip süzlen sensiň. Ejem ejem janym ejem Mähribanym käbäm ejem Bu pany dünýä indiren Mähri süýdünden gandyran Köňül arzuwma ýetiren Ejem ejem. Oğlum bu jan ana üstümde diýýär-de şeýdip anasy gördüň begense şeýdýär diýen. Üstümde Pamuk janym men uý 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 saňa begenäýşin jan jan gel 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 gel-de watjy gel-de gujaklaşaly-da göresiň gelmedim men watjan. Oý. Biraz ýüregim gysandyr meniň. Watja! Pamuk! Oý! Owadan jan men. Oý janym. Oý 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 oý. Tamam tamam tamam. Agay size agşam boldumy aýaňyrda Türkmenistanda? Bärde-de sagat näçe boldy? Taýda ikide, o taýda dört agşam boldy. Gel wajy seni göresler geldiler. Geldi wajy aý sen köýnegiň bitli ha gel görelim. Garaz bara agam. Serede wajyň bize bişiren zatlaryny. Ine. Kül etdiň bizi. Gowmy ýagdaýlaryňyz gyzlar, oglanlar, gelnejeler. Geldik bizem sagamanja wajy eliň galdyrda wajy seni göresleri geldide. Gerek çykar çykar-da aý. Çykýan Çykýa çykýa ana gör meňkä çykdy. Gowy hemmäňiz. Jan saglyk. Bajymam sag-aman geldi köp şükür. Hawa, Doga dileg ediň çaltrak gelsin diýip. Hawa, Pamyk çagamam göresi gelip düýn bir üstüme bir zyňýa özüni. Siz gowy makalym size döýeniň gowy zatlar ýazsyn. Näme etsin? Göster herkese gerçek yüzünü. Var var var. Towsuz ýandyrýarmy? Toýuň bitme gyzy. Var var var. Janym ýakymly ýumşajyk eken-dä. Aýnak gyzym men. Aýratma. Aýnak gyzym men. Aýnak haýynça. Göresiň geldim wajy bizi. Dogryňy aýtda wajy. Sen adam Samana döndüm he. Inçelik gitdim sizi göresim geldi. Iýmedim içmedim. Gaty incelsiň wajy. Eje abla men ilk uzadyň diýemde näme düşünipdim bilýäňmi? Pamygyň eline bakmakdan bykdygyň üçin biz gelemizde üýşüp bakalyň diýip. Mantykly. Gülen bol genç. Gülen bol. Aý, ýok, pamygyň indi ogluny tapdym ataýda ýagşy. Şo gulagynda nauşnik bar, menem diňlänogam, bilenogam şu wagt. Küçüginem ýanyna alypdyr. Şu kellesine bir iş oğlum. Sroçna, sroçna şunu tedavi etmeli. Gowmy? Gotowy. Bu wideony men geçmäň, geçmäň, geçmäň. Sebäbini aýdaýynmy? Nesip bolsa, ertir işe gitýän, magazyna gitýän. Wati bilen bile. Wati elim galar, eliň galar akyn. Garoçe, ondan soň gidýäs ertir. Gyşlyk zatlarymyzda, garaz hemme zatlarymyzam girer, ne birini edip birini etmesegem bir hili hawa. Bir pakyrbalar girmez, krem, sabun girmän biler. Ertir garaz hemme nemäni aýdar. Gowy skidka etjekdirin, gaty uly skidka etjekdirin. Eger şu wagt bizi alýan bolsaňyzam alma menden eşitdi diýmäň. Ertir aýyň näçesi bolýar goja ertir aýdyp görküp. Aýyň. Dördi, ertir dördi bolýar. Ertir aýyň dördüne, fewralyň dördüne. Ikinji gün. Ikinji güni aýdyp geçjek näçesinden näçesi ertiden başlap näçesine gutarýanyny aýdyp geçjekdirin onuň şu gün almaň bu gün aýyň üçi ýadyňyzdan çykar. Size näme görkezjek bolýan geçmäýdi ahyry seret şol öňki ýük bolany üçin ştrih kod ýok ýöne eýýäm biziň zatlarymyzy alaňyzda Öňki ýükümiz bolup biler, ine, Türkmenistanda-da, bärde-de bolup biler. Ýöne biziň zadymyzy alaňyzda eliňize eýýäm bildirip durandyr, dykyzja bolsa gerek. Ine, öz zadymyz bolsa ştrih-kod ýok, sebäbi öňki ýük. Indi diýjek bolýan zadym, podelka gaty-gaty azaldy. Şäsewýanyňyz dişele nätdi diýip, gaýçy tapmadym. Podelka gaty-gaty azalan üçin, azal ýok paşti, ýok, arkaýyn aptowoýdyr. Nirden alsaňyzam alyberiň akylym. Esasy welaýat dykgatly bolsa bolýar, sebäbi welaýatda ýeke tüke bar diýýärler. Ene, serediň. Alyň, allaryň akylym, 40 manat bahasy bar. Şu nomerden alýaňyz ýa-da şu akkaunda ýazyp alyp bilýäňiz. Ýüzüňiziň dosty, jo. Ýüzüňiziň dosty, jorasy, baýdaga basyň, laýk basyň, gaýrat edip şu wideony gören bolsaňyz. Ýüzüňiziň dosty, jorasy, Aýmelek sag ine. Hepdede bir maçalkalaýaňyz, hepdede bir gezek atak şeýle günler eliňiz bilen köpürjikletýäňiz, köpürjikletýäňiz ýagny. Ýuwýaňyz, a tak şeýle her gün ýuwubermeli. Nomer goýdum, şu nomerden alýaňyz. Ine, şeýle. Ine, onuň köp e, maçalkalan wagtyňyzda esasan ýuwmaly ýeriňiz. Men maslahat berýän, siz ýene özüňize görä. Ine, siz şu taýlaryňyz agzyňyzyň ýagy ýag bolýar. Ine, şu taýlaryny hepdede bir gezek peeling edýän diýip düşüniň. Ine, Ine, çorny toçka çykarjak ýerleňiz, ine. 60 ýyllyk 83, 83, 87. Optum işleşesiňiz gelse-de arkaýyn, ine, jaň edip alyp bilýäňiz. Tebigy sabyn.